Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar. Ýyllarlaryň zehin bäsesi adly gepleşigimiň 10-njy sany siz bilen. Gepleşigimiň bu sany Aşgabat şäheriniň Göroğlu köşesiniň uruna ýerleşýän Berk Papda ýadyk edilýär. Gepleşigimiň elbetde ýugdumy meşhur Akepler video studiýasy ýadyk edilýär. Ýyllarlaryň zehin bäsesiniň bu mihmanlary bolsa Türkmen Aydym Tasymowsyny münasip jübüt Bilbil Marat Öwedipler. Belli pelsepeçilerin biri aşk var ovadan suratdır. Onu TV'ye çekiptir ve hıyallar bedettir diye. जो तेरे हाथ तेरी तड़पे पहले से ही क्या उसे तड़पाना अज़ालिमा. Bu suratta Marat Öwedip'in şukatit payı vardır. Tebebi ol ovadan cana yakınlı aydınlar bilen aşkın tarifini yitirýänlerden biri. 1984-nji ýylyň oktýabr aýynyň birini Mara welaýatynyň ýolutyn etrawyna doglan Muradyň orta mektebi tamamlaýança hiç bir ýerde, hatda doganlarynyň ejetiniň ýanyna da aýdym aýtmak höwetiniň bardygyny çekinip aýdyp bilmän gedmek bolsa gatygen. Maşgalada dokul çağan iň körpejet bolan üçin maşgalaň mal garalaryny meýdana ekitmegem oň paýyna düşýän ekeni. Muradyň aýdyşyna görä, ol mal wakyan wagtlary çopan taýazyny eline alyp aýdyma dowladar ýörer ekeni. Soňra etrap medeniýet öýüne tanşy bolup işlemegi, ondan soň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň aktýorçylyk bölümine okuwa girmegem Muradyň aýdymçy bolmaga köwetini ýete çykarmany. 2004-nji ýyla çenli. Ol ýyl Murad üçin täze bir dünýäň, ýagny sunugatın aydımçılık yolu bilen dowam etmek mümkünçülük dörüye. Kelmir sahna çıkıp yekelikte aydım aydıp görmedik Murat, ol yıl mugolumlarının ona inanmağı bilen ilkinci gedek sahnada aydım aydıya ve şol yıl yanlandı yarım televizyonlarına yeňji bolýar. 2005-nji ýylyň yanlan yarmyna bolsa, ol sahnada gaty bir täsin sesligiydi. Ýagny Bilbil Oradowany üns bilen dinleýä we bäsleşikden soň başga birine getiren gülçemenni oňa berenni duymaň alýa. Ondan soň başlayan aşkyň hikaýasy uzak gurrun. Oňsy bu hikaýany olaň özlerinden gepleşigimizde soraly. Bilbil Oradowa barada bolsa şular aýdyp bolar. Aýdymlaryna hemmelere meňzemeýän ses tony we şirwanlygy bilen tapawlanýan Bilbil 1987-nji ýylyň iýul aýynyň 5-ni Mara welaýatynyň Wekilbadyr etrawyna dünýä elýär. Maşgalada 4 doganyň 3-nji bolan Bilbil şol etrawyň 26-njy orta mektebini tamamlap Türkmen Döwlet Medeniýet Institututyna okuwa girýär. 2005-nji ýylyň ýanglan ýarym televiziýasynyň ýeňisi bolup, 2009-njy ýylda bolsa Türkmeniň altyn atraply bäsleşiniň ýeňisi bolýar. Bilbil hem Marat Öwedipler bugün biziň gepleşigimizde mihmançylykda galan gyzykly maglumatlar bolsa, gelin olaryň özlerinden dinläýin. Tuğlama. Onu gepleşige çaqly kabul edip gelenlere gören minnettar. Tuğlama Murat gömülüp yatan talan da kendine. Sağ olun. Bu filmi tomoşa edip şeyler var, yakın duygular galyp. Ne yankı
Facebook'ta rolikda olan öldürüne neşteliğindeydik. Yani hekayani, söyük hekayetini, aşk hekayetini. Kime niyetlep gül elttin de onun bilile verdin. Kıyım aşkına değerler ayel. Yok, Canva'da bilyen ekenim veriyen. Biz vardı tuğulama. Nikah. Yok. Hakikaten produkttan peydalanıp bizim her saatli günlerimizde yanımızda olacağımız için minnettarlık bilir ya. Canı sağ olsun ağam. Saatlik lunlungu yanımızda onu kamın lunlungu benim. Bana karışma. Ona iyi değil. O şeyli bir yanlan yarma bardın. Şeyli bir yağda bolupdu. Men öz oğudaşım katnaştı yanlan yarma. Ve 2004 yılda benim yanlan yarımda yeňici bolup onun 2005 yıldan özünden soňky yanlan yarımlara köp padýaşka hökmünde baran ölýän golp berenmem. Gül alıp barıp şu oğudaşıma bermelim aslında onun. Belli bir yerden çıktı. Oğudaşımız jenanmasın? Yok la sen bulaştıracak kolyam ergen. Neme? Yok. Erkek oğlan. Şu oğudaşımız. O da yeňici boldu şöyle. 2 ýyl bile yeňici boldu. Aslında. Beğendim. Bilbil oru adamdan dinledim. Birinci gerek. İlkinci gerek. İlk bir şey donup kaldım. Bilbil hemme dinleýänler. İlk bir ne molýar diýär da tezin dinleýänler. Benim şol ýaly oldum. Sonra gowup başlayan gen üýtgüç gawat gelmedik. Ses tonun gawat gelmedik stilim da. Benim şol ýaly gördüm. 2008-nji ýylda Mahsun Kırmızı Gül Türk aydymçylyk geldi. Teatrda konsert berdi. Oşonda ýa Mahsunyň aydymlaryny ödünden goýdy da ortasy. Onu bir tuğulamy bizde de bar eken dediğin aydymçylyk dikkalym da. Ondan sesine aşyk boldum. Son gül berdik. Gül berdik. Başta berdim. Hemen şonda gülü. Özüm aşyk bolmagy kem oýtaly. Yok. Ondan soň var ay neme? Bilbilen şondan soň tanışdığımız dowam etdi. 10 ýyllap dost bolup dursa. Ýöne dostluk. O dostum deredil. Adamı beğenin wagtym bilbilen ýanynda bar ýatyp burada gynal tamam bilbilen pikirimi paýlaşýardym. Mesela bir gaýda ara bilmedim zat. Yok, o tema. Gelýär, soň itdiýär. Soň ýene çykýardy. Soň ýene itdiýär. Ay garasaň norda da nitýär. Bilbilen ýüreginde size bolan söýgi bar eken. Bar eken, ýok. Gizlen bolýarda. Ýok, şoňa gizleýärdim, bu gizlemok. Söyle. Hasan döre ol. Şol gül berişlikden soňmy? Şoýa menim birinji ýere geçdiýän başga ýere erten gülni maňa beren. Ýok, o wagt değil. O meten tanama onun näçe gül berdi. O wagt değil, neme? O wagt hawa gül berdi adetde ay men o ýeňji kellem. Başaga begenjime buňa teredem o mene gül berdi ondan soň gitdi soňa istudiýa girenimden soň gawat gelýärdi de konsertlerde zatlarda başgalardan sonra ilk bilerim başgalardan soraýardym ay seýgi birden maşynama ýoş özüni seýdirdi de bu men häsiýet şon ýaly özüni seýdirmäge ökde özü hawa bir hil özüne çekici bir hili häsiýet bar näme diýin gizlep ondan kim şun ady kim aýdat diýip soraýardym da başgalardan soraýardym daşta görüp de gedýärdi ay ondan soň ýakynlaşyp başladyk gelýärdi aýdym hakda gürrüňde şolýardyk we şeýdem gatnaşyp gitdi. Şondan sebäp gidip durun bilmedim. Ýöne bir wagtda aşyk ýok onýanda. Toý etjek bolup haçan söz aýtdym. Haçan neme? Ölünmek tekliyor, oğudan yerde dilýär. Birinki hiç bir adamı bolmaly, normal bolmaly, ilinkemeň deme de. Öyle telefonda aýtdym. Anam ay men dedim şun ýaly ejemden urutjak bolýanlar dedi. Onu köp onu umudam oýun etýärdim da men bilbilen ana nokta hiç yok. Ana noktada. Ejemde öýlerine baryp sotaýda saçak açylyp saçak alyşyp berişilýän şäken inanmadyl ki. Anam ay men dedim telefonna sana öýlenmek isleýän öýdäkler uradaýyn dedim biraz dımışyk boldy ondan dın telefonu şobat karwal olup çytdyr. Yo birden belbetdi. Muratsa näde birden sen men ýok dostluk gelip berdim. Tanışlykdan soň sen aýdýança 10 ýyl wagt. 10 ýyl ýanlar. 10 ýyldan soň näde sen söz aýtmak nireden kelläň? Näme boldy? Aslında madama da wady bilbilmen. Aklımda ve yüreğimde. Häzir bir zat aýsam gahar gelýärmi? Bir otur. Sen me zat aýtmaly. Ýok, men diýjek bolam, sen bilen dost bolar ýalanlar, näde dost bolar? Yok. Men madama Meryem özüňi bilýärsiň Instagramda. Ejem men üçin
in esasy adam da. Yemek şu. Ejem bilbili gatga berýärdi. Ejem başga gıylara öýlenir öýdüp gatdy alada etdi dogrymaýsam. Şu bilbiljan alsaň men razy bolam senden imkan etdi da. Ondan ejem beğendirmegem ba. Yani özüm dol kararım berdim. Evet, çağırıyattan bergen ağa. Menem nem barýadım, gowerýadım da. Şu hiç gowermen bile moktum da. Nemesemi. İnşallah şu atam jeýle pikirdim. 2014-nji ýylda toý etdiňiz. Awa. Jomar şäherinde bolda toýuňyz ýadymda. Köçüden geçip barýan toýuldy şu bilbilmem muradyň toýdy. Bizim toýumda Instagram bardan da videosyny görmeden şu taýdy bir. Neme? Michael Brolans. Yok ben hiç ünfermedik bir adını aytıp kiçice oğlancık. Şol oğlancık umarda tapıp oğlanlar gürleştirdiler jamdan. Men iň uly puşmanlygym şu taý men geçip barýakam girdim diýipdir. Aýdynçylar köp. İçine girip video alıp beren oğlancık bak kiçicek. O da Michael öý könerak öý eşikli. İsmail Ulukhanow'un oğlancıklar oturtdur mene. Men ne üçin şu taý bardy kam o videoda ýaýrak diýip şey. Şol oğlancıgyň toýundan edip aýdym. Ne diýip baba, ne diýip? Toýuňyzda kim video hyzmatlaryny taýip etdi? Elbette Akepderiň ýigitleri köp sag bol, janyňyz sag bolsun. Size bilmedi ama kan şatlyk pursatlarymyzda şaýat bolýar. Akepderi video studiosynyň ýolbaşçy Hacı Nur bilen. Haja, janyň sag bolsun. Ondan tanışdyk. Ýa-da bazı ştaýrakda. Gaýtdy ýa. Awa kendilerine tanıyan. Toyunda kim alıp barcı oldu diyorum. Kim aydımcı oldu diye diyecekler. Diyorum aydımcılara kıyam. Ama oğudun fırsatlarımızı sizden anladık. Siz elbette şovuna. Emircan ne diye? Elif Canik. Emir. Menden soran. Emir'in günler Elif. Bilbilen soran. O yanına. Yo neymiş bilbilen soran. Seni de diyen de mi açan? Yo bilbilin kendi yarısını de yaşımlar. Söyleme. Yok neme. Video surat. Nemesi uğru bınna. Ondan kellan gırdılayan yer menne. Söyleme. Halka görködüleyen, iyili görködüleyen. O yerler mırakta. Moğustunna. Aldın Emir gördün mü? Ödülen gurlaş gördün mü? Yok ödülen. Birün görködüleyen. Ol katı bitkeşik çağa. Neme yaran okuydu. Aslında hormatly maşaşlar sizden ören köp teklipler, haýyşlar gelip bolşda Murat bilen bilbili gepleşigen sahara. Menem Murada atken jan etdim. Murat boşada bilbil boşa almady, bilbil boşada Murat boşa almady. Garat çağaly, aladaly adamlar damton ya marşa ýerine baryp ýadgyp imkady atken pikirlenip bolýan. Emirjan ýaramanlar üstüne de Muradym özüne teretdirýän diýip şeýdip hastahana gelipdirler de şonu tutup alıp kaldym. Oglaşdymy näme boldy? Hudaýa şükür. Hudaýa şükür bolmanda. Özüňizem hastahana. O menem biraz şu günler oralaýyndan biraz neme özüme teretdirmelim. Umumy şeýle, umumy beje. Haýır bolsun. Gowy teretdiler. O fırsatdan peýdalanyp ähli Lukmanamy da meni tarp bilýän Emirjan'dan biraz karosuzlyk bardy. Ejetiniň aýtmaşyna görä, sen köp surat goýanlyň üçin Emirjan'dan sebäbi men gözleýän men näme goýulýan o. Kär adam aýtdy aslında. Tomaşaçylarym belki gyzyklanýanlar. Am Instagram men üçin nähilla daýdy. Instagram men üçin bir ýürekdeş dostyal bir zat. Belki belli değilim olmam mümkün. Men kendi duygan ünseriyen adam olan için burada da beğensem kökman Instagram'ı koyasım öyle. Hamala diýerdiň şu taýda men bir ýürekdeş dostum oturan ýaly. Bu beğenjim paýlaşasym öyle. Ama doğru mu değerli? Online de son ýalym özüm. Üýtgeş dünýä. Aslında deň bir üýtgeş göýdüş dünýä ma bilmän näçe diýemen şunu. Şudaýa. Yo hakyky. Men hastahanada diýdim bolyn bilmän neremi oýnadym gary. Yok. Näme täderlik görüjülük äleminde näme täderlikler bar? Ýakyndan edip bolsa ýyllarlaryň wekin bähteşigi gepleşigine Aydymlar baý işleýär. Söyleme. Omradan işleýär. Maşgala bilen ýetişýäňmi? Emirjan aýdan özüne bir kadymlara teretmäge. O maşgala nahar beşteş çağlar. O da akramradım. Adrak ýetişýär ýene bar. Çağlar biştişulamradım oýnanda. Yo, bilbil o tarafına gaty. Berekellah men damadym aýtýan. Söyleme. Öýlenmän bilbilen öýlerini baryp gaýdýadym. Şamyradym tanaýan, maşgalatynam tanaýan. Olen bilbil gowuna harwşyrýa diýýärdiler. Men inanamakdym. Ananamaktym. Öýlenen günüme çenli. Bilbil hakyny aýdym aýdýarmy? Hawa.
Söyleme. Ha, baş kakam halipam. Özüm. Neçe yaşından ayıp başladın? Men vara 17-16 yaştan şeyle. Aslan kiçikemem aydıma da hinglenýän öýde bilýärdi bolen. Kän ünseren okdy. Soňandan ay kakam biraz tınwady o hasam inçe garaýa da has inçe seredi. Ondan ay ene men göwnüme ýetseň şeyle aydarsyň aýdym zat dip ondan şondan biraz meni odaýa durady, bili urady nähili odaýa. Ondan soň az kalipaçylyk edip öwredi. Zat bir şey olup gitdi hemde var. O şondan mektebe taranymdan soň bir 2 ýyldan soň hatta başladym aýdyma. Murat koymak görkan. Näme aýdymlar hinden ýa-da? Men goýun näle 7 san sığır bakýadym. Ha, sığır çoban. Sığır, ulu sığırlar. Özüm hem kiçijekdim. Ulukdan ädigim ma. Sığır çobanly türkmen dilinde näme diýilýär diýip sora goşaýdym gamra. Koşun men bilýän. Sığır çobanly goýun çoban tapady mı? Ola. Yok däme sora diýip. Yok sora yok. Maşallah manyň iň kiçisi, 9 çağın iň körpejesi men. Anyň bu da mallar men boýulmaz da. Näme üçin aslında kiçäkem körpe diýip adar berilmek da. Ýok, bizde gyýtkan.Onyň gyýt maşallah onuň soň iň kiçisi men oglan olam soň köplenç. Onan dilen bergen şu sığır bakýanlar kiçiler bolýar. Etan, şamradym sığır bakýardy. Şamrat uraplar. Awa. Onu näme? Mundan beýlegem üstünü arzu edýäs. Maşgalaňyzda awadançylyk bolsun, bahtiýarlyk bolsun, täze aýdymlanma bilen dinleýijileri begenler arasynda diýip keredýän. Emirjana da, Elifjana da, Berkcan sağlyk uzun ömür arzu edýär. Sağ olun. Tarapy wepali ogullar gyýlar otysynlar. Ýerelerni ýatdasa mehriban adamlar Play Marketde ýyllyk diýen bir täze prilajiýa çykdy. Şol ýyllyk diýen prilajiýany ýükläp alyň. Bizim ýyllarymyzyň ähli täzetleri şol ýerde size ýetirler. Gimumana kürek geren, yüreğinden yürek veren, behrivan ecel. Yollarına gül düşelsin, bana yalnız sen düşünürsün, mehriban ecel. Balam diyen sözlerimde, dünya yalı gözlerimde, önce barece, önce maece. Huwa dilimden huduleyecek. Huwa dilimden kanmadım mecel. Huwa dilimden huduleyecek. Huwa dilimden kanmadım mecel. Bak dilin dadın barlığı o bol ahırda çın olsa, bilgin baktın da şardığı bu dünyada ecem olsa, toyunda da yasında da can köylörüm cem olsa, şoların arasında da ne kilip bakt ecem olsa, haladalar himme yeter, kati yüzünde çan olsa, öde süpürler gider yanına var ecem olsa, birden çay çotirkan çayında boyçu çom olsa, başkalara karaşmadan kapındadır ecem olsa. Yellen günnen qoran oğlum, tutar sen barçalan ornun, mahıta vecer. Ornun dolmaz mün xosarım, münlep yakınım dost yarım, mehriban ece.
Dülümden hudülayecek Huva dülümden kanmadım mecek Huva dülümden hudülayecek Huva dülümden kanmadım mecek Qaytalayacak hudulayacak Mehman adamlar, siz yıllarların zehin bäsesi adlı gepleşmeden 10-njy stanyna tomaşa diýäňiz. 10-njy stanymyň mehmanlary Bilbil, Murat Öwedowler. Gepleşmeden birinji tapyryny başlaýas. Bilbil, ilk bilen sowal size. Mehman tomaşaçylar, sizden ören köp teklipler gelip bolşýar. Men YouTube kanalyma goşulyň, Instagram sahypamda ýazdyň. Elbette şol ýerde, ýani YouTube'da da, ya Instagram'da da ya da şu gepleşmeden email salgytyna da ýürüte sizden soralar gelip bolşýar. Video soralar bar. Tomaşaçylardan gelip bolşdy. Men şol video soralary sizin dikkatinize ýetiren. Haýkyňda 2 tane video soraw bar. Ondan soň şeýle de taýyndan sorawlar bar. Olar berer. Birinji tapyrda da 4 variant jogap bar. Şonuň haýdamda bir dogry. Bilbil, ünsüren ýyleşmeden gelen tomaşaçylardan gelen sowal şeýler. Salam yıldızlarım, Vahcan. zihinler katlaşıcılar, ben Meryem Seydva. Benim size böcek sorum. Türkmenistan'da neçe tane etraf var? Ne balajyň sorawna diňlediňiz. Türkmenistan'da jemi neçe tane etraf bar diýip sowal berdi. Men 4 tane variant jogap berýän, şolaň haýdamda bir dogry. A 35, B 49, C 55, D 64. Anyk bilemok mergen abi, ýene çaklap aýdaýmasam. Çaklap aýtmaly o, meni anyk bilemok. 35 olaýmasam. 35 az dämi? 5 vilayet var, da mysal üçin Mardy. Marin bolun 35 da vardır o tuğurma. Atı uğra. Adam para Mari garagum. Mari garagum. Şonu aýt, bulaşdyrýar mergen. Sana an geçýän gaňornyň sanaly. Sen nima doglan ýeriň nire? Ýeriň aýoğuzy. Ýol ötön. Yo bar, anyk bilemok, wa çaklaýan 35 olaýmasam. Şonu ýene şoň üçin ýani birden sorady ýani. Gelip kömek alardın. Kimden soracak? 35, 49, 55, 64. Ay, sonra oturmay. İň adım taýlayan 35 min diýär. 35 min diýär. B. Yine bulaştıracak olýan diýen. Yo, men bulaşdyrjak bolam, men kömek etjek Ya, bolam. 35'ten kan olmaz. 35'ten köp bolmam mümkin. 55 min diýär. 59 diýdiňizmi? 49, 55, 64. 64 olmam mümkin. 64, onuň wat kän boldy. Ýaşa men 30 ýaşda galayım. 30 ýaşda galjakmy? 5 minde sowa. Çaklamada ol. Ha, çaklama da. Anyk bilemem. Ay şona bilmedi diýip hiç kim Ha, sonra çeken diýecek. 30 ýaş olaýmasa. Onda gelin jogabam dinleyin. Zihinler mihmanları Türkmenistan'da cemi 49 tane etraf var. Bak, sana demeyin Türkmenistan'da cemi 49 tane etraf var. Aslında 43 tane etraf var. Vilayetlerde. Ýöne şäherleriň etraflara bölünýän ýerler var da. Şoň üçin onuň goşunda 49. Ýöne bu ýerde etraf hukukly şäherler gözüne tutulanok. Odal 50 da varm kadýar etraflar, ýöne şäherlerde käwredi etraflaryň ýatyrylma, birleşdirilme, şonuň bilen birlikde jemi 49 etraf bar. Onu Murat Öwedow bize sorawda, video soraw geldi. Olam ýyleşmeden näder inserim. Assalamu alaikum yıldızlarındaki hizmetçiler, atnaşıcılar. Benim size şöyle bir sorum var. İlkinci Türkiye devletlerini
Kur'an esaslandırılan adamın adi kim? İyileşme Adam familiyetini aytmanlar da. Adam familiyetini aytmanlar, soň şenem şeýle boldy. İlkinji Türkiýe döwletini esaslandyran adamyň ady diýen. Men 4 variant ködürleýän, şolaryň haýsy moda bir dogry. A. Melikşah, B. Celaleddin Meňmurun, C. Ertuğrul Gazi Türkmen, D. Oğuzhan. Melikşah, Celaleddin, Ertuğrul. Ya da Oğuzhan. Ben telefon nämä ulanıp bilenmi? Telefon nämä ulanıp bilýän. Ýöne muratça ilkinji Türkiýe döwleti. Türkiýe bolanna Türkmenim ýerä, Türküm ýerä, Azerbaýjanam ýerä. Men aýdaýyn. Gadaqdan aýdyp kömek ediyorum. Oğuzhan. Yo menim şon pikir etýän. Oňa muňa lan sat oda berer. Yo ýöne anyk bilmänligim üçin riskowat etmeýin ýa-da. Tutunanda ýa-da adamdan tutmaýan. Ertuğrul Oğuzhan diýip durýar. Eşgän maşgala tutulýan Mehmet Cemilem ýa. Yo, muny tutup bolmaz berýär. Ýok. Ay görmedim. Böyle sen diýen bolsun. Oğuzhan. Böyle kömüň ýadyna. Melikşah, Celaleddin, Ertuğrul. Yo, Melikşah son olaýmasa. Oğuzhan diýip edýän. Oğuzhan ýaly. Onu siz öz mehriban aýalyňyzdan maslahatyny erýäňiz, turmuşda da bolýaly, eňise bolýaly. Anamny diňläliň. Bu soragyň jawaby Metahan, ýagny Oğuzhandyr. Ol Büyük Hun döwletini töretýär. Berekella. Näileşme tutady Metahan diýipdir de aslında tarihçilerin pikirler çapradyrak gelýär-de Hun döwletini esaslandyran Metahana Kemal Oğuzhanam diýerler. Oleýamyň anyklanmadyk fakta tarihçilerin pikir aýratyn gelýär. Metahan Oğuzhanmy, Oğuzhanmy diýelmi? Diýip şoň ýalam garaýşlar bar. Ýöne hakykatdan Metahan Hun döwletini esaslandyran, ýöne umumyň aýdamda da ähli türki halklaryň ataty Oğuzhan diýip bilýär, şoň üçin jogap dogry Oğuzhan. Bildim bolýar-da. Bilbil kim işekýär bilmedim, men bildim bir aýdym men öňde. Benim öňde. Emice bolýaly. Indi ýene de menki häzir. Sowal. Yıllarındaki yaklaşımına katılımcılar ve kadarım tamaşaçılar. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Nurif Allah berdi. Menin yıllarımdaki yaklaşımına katnaşanlara berjek sowalym. Türkmen Milli Konservatoriýasy näçinji ýylda açyldy? Ana iýleşme konservatoriýa. Sonra taýinapdyr. Türkmen Milli Konservatoriýasy näçinji ýylda açylyp ulanmaga berildi? A. 1924, B. 1975, C. 1992, D. 2001. Şu 92. Ha? 92 olayım. Näme üçin 92 diýär? De şu hormatly arkadaşymyzyň ile döwlet geler bolsa kitabynda şu 1992 diýip geçýärdi. Çok okudum. Elbette. Hawa. Hanımla jogabym bilmeli. Men yıllarındaki yaklaşımına katnaşyjylara şeýle sowal berdim. Türkmen Milli Konservatoriýasy näçinji ýylda açyldy diýen soraw dogry jogaby 1992-nji ýyl. Berekella. Jogap dogry, gutlaýas. Birader boldy beýdýäne. Duraýyn Häzirli Murat sorawy bilmem. Assalamu alaykum hormatly ýyldızlaryň zihin bäsleşigaty gepleşigine gatnaşyjylar we gadyrly tomaşaçylar. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Muhammed Murat Orazow. Meniň ýyldızlaryň zihin bäsleşigaty gepleşigine gatnaşyjylara berjek sowalym. Rus milli saat guraly bolan balalaykanyň näçe kirşi bar? Rus milli saat guraly bolan balalaykanyň näçe kirşi bar? A. 1, B. 3, C. 5, D. 7. 1, 3, 5, 7. Haýdan moda biri. Balalayka. Mandarin. Mandalina mi? Näme? Şoň meňişde. Balalayka. Şeýip çalynýan näme? Şu 3 burç. Hawa. Şoda. 3 burç. Hawa mandalin Perde tawalak. ken näme? Perde däl. Ha. Tari. Kirşi diýär. Ha, kirşi. Kirşi. Näçe jogaplar näçe? Balalaykanyň näçe kirşi bar?
A 1, B 3, C 5, D 7. 1, 3, 5, 7. 5 diyen gönül. Gönü 5 diyen. Son kararım o. Son kararım. Hiç ilit götürecekler. Ya brother. Brother. 3'den. Yedim kan yani. Yedim kan o gitarı değil yani. Yedim kan. Bele Beş ol para yok korkusu bir neme tar olup aşağıdan 2'den 2 tane tar olma mümkün. Söylemiyor. 5 dikkat ediyorum. 5 mi yani? Qadrli tomoşaçylar, men ýyldızlaryň zihin we teşkilatly gepleşigine gatnaşjylara Rus milli saz guraly bolan Balalaykanın näçe kirişi bar diýen sowal beripdir. Sowalymyň dogry jogaby 3 kiriş. 3 kiriş. Muradow 3 kiriş. Vay. Din. Balalayka birina bizim doğun makak çanlanlar da. Ya mine 50 ömrüm balalayka. 3 ವರ್ಷdam şeyle. 3 ವರ್ಷ Rus milli saz guraly. Yo, bunu bilmediğin üçün hiç Ya qaqıdır da eline görýän däl. Yo, mandolino. Ruhsat bersen gün diýip kal. O değil. Meşe mandalin. Ne deňleşdiňiz? Deňleşdik ya. Dowam edýär. Birinji tapyrym 3-nji sowaly bilbil siz üçün şeyler. Uspensky bilşiňiz ýaly, Uspenskyň Belýäfin türkmen saz diýen kitap bar. Uspensky owa aýlanyp türkmeniň halk saz gurallary, bagşylary, tadanlary hakynda maglumatlar ýanapdyr. Şonda taqtawadarly ödüm sarıklardan bolan Garly bagşy Sultanowdan, ýani Sultan Tüýdükçiň oğlundan soraýar. Egerde elinden dutaryny alaýsalar, näderdin? diýip soraýar. Şonda Garly bagşy Uspenska näme diýip jogap berýär? A. Gynanardım. B. Begenerdim. C. Ağlardım. D. Ölerdim. Ören köp ýyllarymyz gepleşige gatnaşmakdan ýüde urýarlar. Olaram näme şol sowallaryň kynlygyndan közenýärler. Şol bilmesek tomoşaçylar biz ýadarlar diýip pikir edýärler. Ýürüýte neden beýlek şu soraga bilmedi diýip ýazgarynmajak soraglary taýýarladym. Şunu bilmänim bilen ýazgarynmajak. Yo, aslında insanlaryna da sanlaryňyzdaky soraglary bilmeýänligi üçin ýazgarylajak bir soragyň jogabym däl. Onu da näme şol mustaqlary bir ay şunun bilmedi diýip näme diýip aýdan bilen ýyllarymyzdan ýa-da ýalňyşyna himmek şey ýaranjak. Sazyň aýdymy taryhyny öwrünmek üçin amadymlar näçe ýyl okuýar. Olay ratin kunarda. En ustayda Garly baş näme diýip jogap berenler öýdýärdiňiz. Gynanardım, begenerdim, ağlardım, ölerdim, elinden dutaryň aldylar. Ölerdimdir. Ölerdim. Men pikirimçe. Menim şu pikirde. Jogap ýalňyş diýsen bilbil gynanar. Jogap dogry. Hakykatdan Garly baş elimden dutarymy aldylar. Ölerdim. Sunuwat diýenler şeýle birdat oňçy. Ölerdim. Ýa-da bu spens şota diýär da türkmeniň bagşylary, sadanlary üçin bir sunuwat şeýle bir uly bir derejäni, uly bir zadaňla diýär, ol ömrü bilen deň, ömürlerini deňýär diýär. Şey diýenligi üçin şu waka şu günlerde gelip ýetenler. Giden bir simfoniýa diýär dutarçalýa. Birinji tapyrym 3-nji sowaly Murat owa siz üçin şeýle. 19-njy asyryň 1-nji ýarmynda Saraqly döwletdirdi Tüýdükçi Eýranyň bolanny, Eýranyň şahy ony alyp galmak üçin, ýani köşkünni alyp galmak üçin näme etmekçi bolupdyr. Her dadetde de galmanlarda ata-watana dolanmak isläpdir. Ýöne Eýran şahy bir zat etmekçi bolupdyr, şeýle alyp galmakçy bolupdyr. Dört variantlar. Tutsak etmekçi bolupdyr. B. Gözüni oýdurmakçy bolupdyr. C. Elini kesmekçi bolupdyr. D. Öldürmekçi bolupdyr. Garby Tüýdükçi diýär. Tüýdükçi. Meşhur Tüýdükçi bolupdyr. Ýöne Uspenskiň ýam döwründe ýok ende Uspenski ýam şol döwrüň tüýdükçilerinden bu wakany öwrenipdir, bu wakany eşitipdir. Şol döwrüň tüýdükçileriniň halipaty eken, şeýle gowçalýan eken, Eýran şahynyň gowuny ýarapdyr bir ýerde köşkde çalanna, şonu alqaljak bolup, hala serpa ýapjak bolupdyr, gara her zady arjak bolupdyr, olam arylmandyr. Iň soňunda şah näme etmek ýüregine duýupdyr. Tutsak etmekçi bolupdyr, gözüni oýdurmakçy bolupdyr, elini kesmekçi bolupdyr, öldürmekçi bolupdyr. Çedir ötken mene bilemem. Elini kesmekmi? Elini kesmekmi? Logik pikirlenip görün. Logika şol. Tutsak etse de o çalar.
Gözünü oýdurdy da çalar ol. Eýtmel çalyrmaly da şonu. Ha, çalar ol bar. Çalyrmaly şonu köşkünden alyp galyp. Yo, ol köşkde galmak üçin diňe neme, elini kesmekden gorkar, başgalardan gorkup bilmeýär. Sebäbi elini kesse çalylan tüýdük şa üçin näme gerek? Ha? El ketilen tüýdük kime gerek? Anana şo menim şo nemeden pikir edýär. Ol alqalmakçy bolup dur. Sonra yanlış düşünýär biz şuma. Yok, sonra yok. Alqalmakçy alyp galjak bolup şol gorku bilen gorkudypdyr. Yok, gorkudan yok. Ha, plan ederim kitgadan edemnä. Men düşünmedim sonra. Yok, plan ederim kitgadan gorkudmanlar. Ýöne öz şey etmekçi bolup dur. Şey etdim şol galar diýip. Yo, ana menim şon diýende. Galdyrmak üçin elini. Tyssaw etme O onu. ýekece gorkýanlady el kesilmek. Tüýdük. Yo. El ketilen tüýdük kime gerek? Ha. Alqalyp şonu diňlejek bolýar şa. Ha, yo, men görediň. Onda wara el kesilmek bilen öldürmek aýyr ýa. Aýyr ýa. İki tane belik näme de? Tutsak etmekçi ýa-da gözüni oýdurmakçy bol. Men pikir edýän tüýdükçi närazy ýagdaýda. Närazy ol. Ýöne onu şol eýdip alqalmaly, çallyrmaly köşkünde. Onda şo men pikir edýäm dogry bolýar-da. Sen şunu galmasaň men elini keserdim. Düşünmedin. Aydan ogany. Ha. Sen galmadan başyn kesýän öldürdiň. Galan iki jogap bar, men düşündüm. İki jogabyň haýsyn etse de bolýar. Tutsa çalyryp bilýär, gözüni oýdursadym. Çalmajak adam tutsak adam näme çalsyn? O şu menim şonda menki dogry. Menki dogry bolýar. Haýsy ýer dogry? El kesilmek. Ýa-da hakykatdan ýa-da tutsak ýa-da gözüni oýdurmak. Haýsam ola bir ýer dogry. Ýa-ni men pikirimçe elini kesirmek. Gözüni oýdurmakçy bolup dur, saýlaýyn men. Şonu saýlaýjakmy? Şeylelik bilenem Murat Öwödow sen ýeňişgadan döwletlerdi tüýjekçiň gözüni oýdurmakçy bolup dur. Şu gözüni oýdursam kör bolar, watanyna gitmez, men ýanymda galar, köşkde galar da çalar diýipdir. Munam döwletler tüýjekçi bilipdir. Soňam ýürüte bir ýanky ahunlaryň, dini wekillerin jemlenýän ýeri bolýar-da hanaka diýerler berýär. Şoňa girip şo taýda bu kulup gelipdir. O döwürler şoňar bir ýanky hanakalar bolýan eken, şol çäge girdigiň hiç kim isat edilmeýär. Paçsa da şoň içindäki adam bar öldürip bilmeýär, jydalanyp bilmeýär. Şeýle şo taýda geldim, soň edip ata watana aralaşypdyr. Kutlaýanam. Kutlaýan. Utlan bolmadan. Birinji tapdyryň 4-nji sowaly bilbil üçin şeýle. Öwedil Tekaýew. Halep Öwedil Tekaýew öz ýatdamasyny aýdýar. 1962-nji ýylda filarmoniýa işe gelýär. Maşgalaly 7 gütte jaýym kireýin alynan aýlygam 70 manat eken, ay gat közendim diýär-de. Gat közenipdir. Ahir bir halipa bagjy öňünden çykypdyrdy. Indi sen gat közenýän oýdýan. We bir kitan aýdymyň mamar. Näme üçin onu kabul etmediler? O diyorlar aydym tawşyryp bilsem, şol aydymga galam haky berilýän eken. Alkytmen ne öňme düşdi diye, akty diye, barwam diye kabul ettirdi diye aydymdanmy diye 800 manat berdiler diye. 70 manat aýlyk alýan adama 800 manat berdiler diye. Ay giden adalym diye, mesk aldım diye, öýüme goşaldım diye. Ne şol halifa kim? A. Magtumul Garliýew, B. Purly Sarif, C. Sakjepbarow, D. Oradyň Ilyasov. Ya Magtumul Garliýew, ya Purly Sarif, ya Sakjepbarow, ya da Oradyň Ilyasov kömekdir. 62-nji ýylda. Ha. Oradyň Ilyasov aňyrakda olaýmasa. Onu bilmeden takan käýär-de. Yo, bu soraw aýdýan. Hökman bilmez soraw däl, şuna bilmeden o kadakly maglumat tökmüne getirýär. Oradyň Ilyasov Sakjepbarowdan amaňyrda. Olaňa kömek etmegi mümkindir wagtda. Yani şu Oradyň Ilyasov Sakjepbarowdan amaňyrda. Ya döwürde şu käret. Indi kimdir öýdýän? Purly Sarif, onaň Magtumul Garliýew. Magtumul Garliýew adäller. Ýok. Näme üçin o kömekçi adam däl. Yok, o döwürde olaýmasa Magtumul Garliýew ýerräge. Sakjepbarowdan döwürde şa. Öz döwründe Magtumul Garliýew gowaýdýam, ya Sakjepbarow gowaýdýam, iki beýatlaşdyrylan başlar da. Sakjepbarow olaýmasa. Sakjepbarow olaýmasa diýen. Şeýlelik bilen Mehriman adamlar bilbil ýene de
Tötenle niye şadanla. Taqzep bar. Aydanım. Yana men- Soňam şol filarmoniyada, Taqjep bar filarmoniyada. Men Matumly Galif derdim öýtdim. Näme üçin? Matumly Galifim asly qaqalla. Öwedil tekayam Yo, onu qaqalla. bilem o. Ondan soň owada şunu kömek etjek bolup dur diýip, şol taýlarsyň öýtdim. Filarmoniya gelenini diýdiňiz ýa. Men şondan bir. Birinji tapyryň 4-nji sowaly. Murat öwedi üçünçi ile. Tüydükçü Ertar Usta Batıroglu öz şagirdi Anoglu tarife 4 tan netiqat beripdir. Bunu bilen Uspenskiň kitabynyň Türkmen tarix kitabynyň gelýär. Birinji öwdi öz şähertlerini ilmdan öwüp berýän eken Ertar Anoglu tarif diýilýän tüydükçüden ýazypdyr Uspenski. Birinji hiç gaçan halkyň göwnüni ýykma. İkinji her näçe az hem bolsa berlen buldu üçün Tanrı alqadın aýt. Bilgeçin şu käbir aýdymçylar eşitdim diýip. Batal duýýan. Üçüncü, ödüňden goşak tüydükçü bilen sal çalışmagy kiçilik bilme. Dördüncü netiqaty näme? Şu dördüncü netiqatynyň 4 variantyny berýän. A. Oğurluk etme. B. Yalan söyleme. Ç. Kişini urma. D. Köp gepleme. Oğurluk etme, yalan söyleme, kişini urma, köp gepleme. Ertar Usta Batıroglu öz şäherdi Soralarda ilk bilen göwnüme yaramayan kellem için aýyrýan-da. Hawa, göwnüme yaramayan aýyr. Oğurluk etme, yalan söyleme, kişini urma, köp gepleme. Kişini urma bilen köp geplemeýän aýyrýan men. Kişini urma bilen köp geplemeýän aýyrdyň. O däl. Yalan sözleme bilen oğurluk etme galya. Yalan sözleme oğurluk. İkisem kan gowda däl bolan ýöne oğurluk etmekden yalan sözleme has gow däl ýa-da dur bir şey. Söyleme. Täze men ýaman gaty yalan hadamam. Oğurluk etmek gowmanmy? O da gow däl bolan oğurluk etýän adam belki düzetip bolar ýöne yalan sözlemek bir hili şäheriyet bilen baglanşyk bir hili. Oğurluk etýän. Emma jaýerinde yalan ýaşydyr diýär. Yok men yalan sözlemegi. Yalan söyleme Saýlaýan. Onu Ertar Usta öz şäherine hiç açan halkyň göwnüni ýykma, her näçe az hem bolsa berilen mut üçin Taňry alqadyn aýt. Özüňden goşak tüydükçü bilen faal çalışmagy kiçilik bilme. Kiçilik bilýän ekenden de şol bolýar. Dördüncüm, yalan söyleme diýip. Söyleme. Şodur diýänmi? Duranta. Deýtme. Yalan söyleme diýär. Şeylelik bilenem Murad öwedip siz ören ir begelip başladyňyz. Oğurluk etme diýipdir. Oğurluk etme. Oğurluk etme. Oğurlugam hawa. Neme bolýar-da? Yalan sözlemem gowda. Olama erwet ýasyp. Jaýerine yalan Jaýerine diýär. Yani söwüşün ýaraşdyrmak üçin. Ol jaýerine diýär. Yalan söylýän. Onu umuman yalan söyleme bolmada. Oğurluk etme. Oğurluk etme diýipdir. Oğurluk etme. Ben gatken aýtalar edem. Bilges. Bay edem da. Oğurluk edemmi? Ýok. Aýtýaram, Tarkan bir aýlym çykardy, sapy bala. Ya ol nememi? Eýem watlary diňe olaýdym namaz aýtýar. Söyleme. Kan watlary çykaranam diýär Tarkan. Ýok. Neme? Toýlarda Tarkanyň aýdymlar kan aýdýan. Ýok. Ýöne karyeram içinde klip edip aýdymak. Beşinci sowal, dürst ýa-da qada kanunlaryna degişli. Ananna Türkmen diline oturmadyk ýöne merýana. Siz alın, her haýdyňyzda aýratynlykda bir sözlem berýän. Din men SMS ýaşym gördüm, men aýdyp garp ýalňy şeýdem. An bilbil ýazyň. Men hatyma odan näler? Hat ökmanlar. Men ýa-da men hiç gaçan Muradyň neresin oýnamaryň. Ner, o söz bolýar. Söz berýän indi. Öýdediňe şol hojaýyn bolar.
Elbette. Böyle olup ben. Elbette. O hakda şüphe yok. Men hiç kaçan Murad'ın nervesini oynamarına yanlış yok. Men sen aladan ediyen. Yo, Hadi şu oladan yapayım. için davul. Şu yapı insana verecek. Oğlum çekti Evet, hocam. ben milyon. Muratcan şunu Getir. al koy sen. Öyde de belli yerde koy. Ne? Ana, onu koy. Siz verdim Ne şakayı o? göstereyim ha. Aydam ne yemeğe Bu aydım iyi değildir kol. Bu aydım ne öyle mi? bu aydım bu aydım dinleyicilerin gönlünden şu kötü turar. Ha, işte şu kadar yanlış ayım onu. Dur bulaştırma. Şu kötü turar. Balım. Ha. Murat Gön öğüdü. iyi gerek gönünden mi? P. B değil. Pa olmalı mı? Murat öğüdü. Ne için men hayran kalır yani? Şüphesiz. Şüphe. Ha? Yo, Bu B. aydım dinleyicilerin gönlünden şu kötü turar. Ne için harp yanlışı yok. Aytcan Bir telefonla şu kötü kadip yazdın aslında. Yok. Duyursuluk kadip yazdın telefonla. Falan bayağı kıyınır ya değil mi? Sondan olan Ben mesela eli degenler. şu kötü. Kıylanın men bileşsin sana şey. Ana şeydi ben dürüst yadı kağıdalar oyunca Bilbil Murat öğütler beş alanlar suud ettiler. Bir orta gepleşmeden birinci tapkırını tamamlayaz. Radvattan ikinci tapkırımda başlar. İkinci tapkırım birinci tovali Bilbil üçün şeyle tamdıra çörek yapıp gördün mü? Yok. Ecem yapıyor, men yapıyorum. Tamdıra çörek yapılanına eline geyleyen zada näme diýilýär? Kendirik yot. Repide. Repide. Yok. Eline. Näme diýilýär? Yenglik değil. Ha, ulumi repide. O yüzden repide yani. Repide. Aha çakawarlar tamam birite. Repide diýilýär. Jogap dogry. Berekellah. İkinci tapkırın birinci tovali Murad öwesi üçin şeýle. Haýsy daýhan birleşigine şükür başyň atda kıldy. Şükür başy daýhan birleşigi. Daşoğlu olayım. Daşoğulda bolaymy? Men fikrimçe. Bilbil öwelden pikirine görä şükür başy daşoğul bolar. Durun tek cevap deliyor ama. Yok cevap ver, senin vermen cevap. Daşoğlu. Şükür başy daýhan birleşigi. Şükür başy. Yo bilemem amin. Bilemem. Tamam, canat bilýän. Ya Instagramdan Kırvaşı sosyal daýhan onlarda. birleşigi. Şunu bilecek bir dostum var. Alo ya Muhammed, selam aleyküm. Nerede yok anı. Oğuz şükür. Şükür başy daýhan birleşigi. Haýsy daýhan birleşigi berilen at. Şükür başy haýsy daýhan birleşigi berilen at. Haytova diýerler. Haytova diýerleşýär. Bilýärmi? Vilayatyny aýtdy. Ahal vilayatynyň haky etrawyna öz. Owaň adyny bilýän. Owaň adyny bilýärmi? Şo. Doğru haketler. Doğru. Doğru. Kabul edin onça bilemezsin. Owaň adyny. Owaň adyny bilemokmy? Şükür başy daýhan birleşigi. Şükür Owaň adyny başga bolýar, bolýar. Bolly köp sağ ol ya Muhammed. Aşgabat Mari. Yolun uğrunu. Duşoň deňinden geçýär. Hiç gün sermenler nam. Duşokda ýaşap geçen şükür başy. Ha o. Ha, indi bilýär. Şu duşok. Şol şükür başy daýhan birleşigi şol. Bolly. Jogap dogry. Doğru. İkinci tapkırın ikinci tovali üçüncü şeyler. Tapmaçı. Adamsı ayağına tapşırıyor. Şeyle bir nakar pişir diye. 4 kap duz koy diye. Yönü şu pişiren nakarın duzsuz olsun diye.
4 kap duz guýansaň duzsuz bolsun diýär. Aýaly hakykatdan moň diýýär bir tagam bişirip berýär. Adamsy şo tagam ýene duzsuz bolup durdy, ýene duzlap ýýär. Näme şeýle berdi? Duzsuz bolup durdy, duzlap ýýär ýene. 4 kap Duz guýýar. Kaba bardy. Ullu kanlar. 4 kap duz. Nahar ýöne. Nahar ýýýän tagam da o ýýýär. Näme şeýle berdi? Nahar miýa haýsam bolsa bir tagammy? Haýsam bolsa bir tagam. Gurt bolaýmasa? Gurt? Gurt duzsuz bolýar. Duzlyly ýa. Ya duzsuz bolup durdy ýa. Duzsuz Taýyn bolup durdy, bolurdan soň ýene duzlap. Ýene duzlaýar. Ay bilem onu. Instagram, YouTube, Facebook, imo, dostlar, sen onu var. ya Alparjin kömegi. Alparjin kömegi. Alparjin kömegi. Şeydeli. Yumurtgany näde pişip bolýar? Çakyan. Çakman jeýle näde pişip bolýar? Gaýnatmaly. Ha. Yumurtga gaýnatyp berýär. Duzdy. Duzly suwa gaýnatyp. Näme o? Ondaşyna geçen o. Duz atýas o yumurtka gaýnatyp berýär. Yumurtga gaýnatyp berýär. Artardan ene duzsuz bolýar. Yumurtga gaýnatyp berýär. Sağ olun. Murad yumurtga gaýnatyp bermedi diýdi. Neden başlap öýde her un. Ken gaýnatyp berýär yumurtka. Ýöne suwuny duz atylýan bilemmi? Murad öwede ikinji tapparyň, ikinji towal fil üçin şeýle. Göroğlu'nu okudun mu? Göroğlu'nu biliyor musun? Göroğlu yapasından şeyler soval var, Göroğlu Şadistan'ından. Göroğlu ağıyınız perini düşünü var ya. Aşık oluyor. Almağa var ya. Sonra ağıyınız perin yanına oturan bir kemper Göroğlu'na ağıyınızı vermeyecek oluyor. Ağıyınızı netinden değindirecek oluyor. Ağıyınızı Göroğlu'na gidecek oluyor. Ay adamlardan falan da adam vardır, falan da adam vardır diye. Ay onu deder ne? Ağırım adamlardan falan da etmeden vardır diye olin. Ağayımız oturuyor, gitme. Sonra Göroğlu ve söz veriyor. Şo da etmeyecek bunu. Sonra ağayımız beri radi oluyor da Göroğlu'yla gaýdýar. Göroğlu ağayımız pere näme diýip söz veriyor. Kitap okumadım yani. Teatrda işlän üçin şu teatrda Göroğlu sahnalar bolýar-da. Gödümden geçe ýani şu sahna hiç ýadyma düşmedi-de. Rejissor o sahnany goýanam mümkin. Ya da goýmady. Ya da men ýadyma şonu. Jogaplar ýok hamyna. Bunda jogaplar ýok ikinji tapyrda. Durmuşy söz. Ha, durmuşy. Häsiýet boýunça birden. Häsiýet boýunça. Plandat etmerniyem. Ha, plandat etmerniyem. Täze kemper diýär adamlaryň plandat etmesen mardy diýär. Ay oňlan oň sorunýar ağaýymyz. Ondan kemper aýdy ýene de adamlaryň plandat etmesen mardyr. Ay oňlan oň sorunýar. Ýöne adamlaryň plandat etmesen mardyr diýär olin oturýar. Men şonu etmerniyem. Göroğlu. Venanlaryň ýani ýoldaşlarynyň iň uly bir hili kellesine getirýän zady biopalyk galberlatda. Şoňa meňdeşiler burada. Menim şoňa meňdeş bir zat türedýän biopalyk. Menim şeýle pikir etdim çimden. İki tane aýalar diýen bir zatmy? Şoňa dogrymy? Üstünden bar. Ýe. Üstüne aýalalarmadan mardyr adamlaryň diýär olin ağyny ber oturýar. Göroğlu we aýda üstüne aýal almarny söz berýär. Şondan soň ağyny beri Göroğlu we radi bolýar, şeýden bagty durmuşda ta akbal olary ölüm bilen aýrylýança ýaşaýarlar. Soňaly. Ikinji tapyryň üçünji sowaly üçin şeýle. Geografiýadan. Dünýäň iň beýik dağ gersiniň ady näme? Dünýäde iň beýik dağ gersiniň ady? Himalay. O Himalay dağlaryny ýene ady. Gersiniň ady o. Himalay dağına bilen ýene gerşini bilemok. Sonra sana dip bolanok içimden. Geografiýa. Instagram. Himalay dağı. Himalay dağı. Gerş.
O gerişlerinin ama ayrıca atlar var mı? Hawa. Oncuk televizorda. Iň ulu gerişi diýip plan edildi. Görkep Mesela geçende Türkmenistan'da gördüm de. iň ulu geriş, iň ulu belentlik näme? Geçen In tanamda beýikda köýtenler be. Hawa, şu köýtenlerde Iň ayrı ulu. baga belentlik. Ha, ayrı baba. Hawa. Indi dünýäde iň ulu Aya geriş. dişe bilenler. Yan konuşuyor. Cana da da. Penkiden canı da. Şimdi be. Yani kime zaňa diýär? Geriş dağ dedim o kakamradım. Alo. Yan kameda o musaňa bilmi? Hawa yanka gepleşdi. Hawa. Teredin bir soragy bar. Dünýäň ýüzündäki, dünýädäki iň Beýik dağ gerşi. Dağ gerşi. Himalaya dağının bir geriş. Jomolonguma. Himalaya dağın Jomolonguma gerşi. Hawa. Aýaksynda ensiklopediýa mi? Dostumdur dostum. Berekellah. Berekellah. Sağ olun. Sağ olun. Jamalungma. Bolýar. Doğru. Ya Muhammed minnettarlyk bildirýän pursatdan peýda. Ya Muhammed'in maşallah dostumy we meniň iň kadimi, iň köne dostum ya Muhammed. İkinci tapkırın üçüncü tavaly. Dünýäde iň çuň köl, haýdy köl. Dünýäň iň çuň köli. Ya Muhammed diýip ya. Ýöne jaňa aýdy bilen bu. Yani geçti wala. Bilemem mene hiç ýyly bilemem. Oňjuk televizorda gördüm de yankyna. Sosial ulgamlarda. Sorak bilýän. Alparjyň kömegi barmy sende? Hawa ba. Yani harpyny aýdan biljek kuman nokam mene. Köl. Çuň. Näde kömek etsem kam diýen garaşma? Yo, kömek aldan kömek edilýän. Alyan. Alyan. Nirede iň bolmaly. Yani bildirin maňa. Bildirermi? Bolýar. Bay Rusya Federasiýasyna ýerleşýär. Baykal. Baykal köli. Bayköl. Baykal. Baykal. Baykal iň çuň köl. İştilýän. İkinci tapkırın Dördüncü. dördüncü. Näçe olluk bilinişma? Kimi öňde kimi ýerde? Barly kimilgen bira. Tapa, näme? Şodara. Yegiş başga bir maşgylaýdy, ama. Bu yegiş bir ýerde. Temperatura ölçegi bolan Celsiýny ködürlän alymyň ady näme? Celsius. Celsius. Temperatura ölçüyor. Celsius. Puan ölçüyor. Celsius. Şonu ködürlän alym kim? Aýda alym ködürläpdir şonu. Bilmeyen olsan wagt taklap oturma, ondan merena gepleşik gat ulak dowam edýär. Instagram. Yine jana geçti. Jana geçti. Sonra Alparjyň kömegine aldyňar. Instagram'dan ne? Ay onların cevap Menkilerden hem sonra aldyňar. Bizimki de sorayım mı onu? Söyleme. Birlik kalan adamı nasıl? Bilen. Yani gün şowat Google'a girip gözleseler bilerler onu. Şondan bilýärler da olar. Cevap vermek olsa Mehriban ağalar ne biz ýyllardan ekin bähleşiginiň 10-njy sany ýargy edip otur. Meşhur aýdymçylarymyz Bilbil Murat Öwedifler bu mehmançylykda. Şowat Bilbilä şeýle sowal düşdi. Temperatura ölçegi bolan Celsiýny ködürlän alymyň ady näme? Eger kömek edip bilseňiz. Garaşda turna bilýänçä. Häzir derwe bilerler. Celsiýny ködürlän alymyň ady näme? Eller görünýär, ismailikler görünýär, salam aýdýarlar köp-köp. Ýöne tek jogap ýok. Kim ýeňdi diýip sorap oturlar. Temperatura ölçegi bolan Celsiýny ködürlän alymyň ady näme? Ana Bridgestone doğru jogap berdi. Celsius. Soň ýylynden Max Noller King Anders Celsius. Şoň adyna hormatyny da kılýar Celsius diýmeli. Köp sağ olun. Sağ olun. Sağ olun minnettar. Bilmesen bilen oktan ýerena. Näşeýler bilenem o Anders Celsius diýen şwed alymy hödürleýär. Şoň familiýa takylýar da. İkinji tapyryň dördüncü sowaly Murat Öwes üçin şeýle. Sentyabr aýy nämäni aňladýar? Güýz bolýar bilmedim da. Sentyabr. Birine sonra okuyalım. Birinin adı olayım. Mukadip eşittim men o. Birinin adı değil eşittim. Sentyabr. September.
September. Familia hemen de sol. Söyleme. Bir hili ad familia. Tamam azaktan. September deyitmiştim. Ad ya da family dip bölüm cevap ver bölüm. Şey dedim, oğlum doğru değil olsa. Diyen yok doğru da oldu. Men şonu niyen? Şeyler bilelim. Murat öğüdü sil. Doğru. Doğrudur. Bilediğim. Doğrudur. Mıyt bilemem. Sentyabr demek 7 demek September 7. O da koyayım. Hatak boyunca 7. ay eken. Şoň üçin 7 demek anladı. September 6. Şu adam 9. ay oldu. Ha şu adam 9. ay oldu. Son Onu 4 tane cevap içine falandı da bilmezdim ben. Fikir ettim. İkinci tapırın son suali, 5. sual. Broşka. Türkmençe näme bolýar? Broşka. Broşka. Broşa onu. Broş. Türkmençe näme bolýar? Gül yakadan. Gulyaka diyor. Gulyaka diyor. Broşka. Sonra olmuş ol. Soru? Broşka. Soru. Anlatacak. Hem gıdıklı. Gıdıklı. Kulak halka diyemediler. Asarga diyecektim. Ya bilemem Türkmençe. Broşka. Soracağım der içimden. Menkilerden sorarım. Yok, Gulyaka soracağım. Soracağım der. Bilemem okuyacak. Gulyaka. Уже Ol şu gül yaka değil yani. Ha, Gulyaka ngade. Ol gülümen gidip o da biliyor. Gulyaka, broşka. Diyor mu olacaktan sonra? Gulyaka mı? Gulyaka. Yaka gullakmak diyeni Almani veriyada. Gulyaka. Yaka bilen bağlanışlı başka söylemen ayadım şuna. Broş. Gulyaka bolmon, mümkün öyle anık bilemem. Gulyaka diyeyim. Gulyaka diyecek mi? Ha. Tütenlik bilen kalana neymişim. Türkmençe Gulyaka öyle broş. Ya, Gulyaka. ben fikir ediyorum şu onu Gulyaka diye ayratin adımı kadar ediyorum. Mara da öyle seçin ikinci tapırın sonuçta var şeyle. Du tarın. Ne için perdesine Şirvan perde değil ya. 7. perdesinde Şirvan perde değil yani. Bizim 10. sanmır gördün mü? Avu. Ne için kaytalap veriyenler de fikir etmedin mi? Şu tavalı. Mehman Tomaşosular. Onun için insan gerek, görmek gerek. Mehman Tomaşosular. Bir taval 10. sanmırda da berildi. Yönü Uspenskin kitabını şeyler malumata qavat geldim. Du tarın sonki 7 perdesine Şirvan perde dilyer diyen malumata qavat geldim. Sonra bir halifa muqamçı kompozitorların bir yerine can ettim. Du tarçı muqamçı kompozitor adını aytmayın. Olam o 7. perde dedi. Şeyden gepleşip qoştuk bunu. Qoştukun tomaşoçulardan hatlar gelip qoştum ama ağamsız yanlıştınız 7. perde değil. Plan perde biz okuduk, yönettik. Son başka bir neçe başından sorayan köpse bilen ok. Ol qadimden gelen yörülürler da. Sonundan ben yeni täden şol halifa can ettim. Halifa biz yanlışan olayman dedim. Ben onu işe varayım görün şu yerde neme surat olmalı. Ondan iyi yerde ay plan yönü şol 7. perdeden başlanıp kalınandan son näme diye bunu cevap verdi. Yönü ol 7. perde. Derken hazır umumi perdeler bir galiba talptırlar. Yürütü yani suratlarım var eken 7. perde derken ne Şirvan perde. 13. perde mi? 13. Men doğru maydana. Şu soru berin dedim 13 ettim sebebi. Han bak Şirvan perde galı diýilende iň aýdymda kyn yer şu aşakda var şeyleri. Şu taýyn aýtmak kynna. Şu taýda aýdanyp atam iň aýdym için gazan. 13. perde Kiçi Şirvan, 13. perdede Ulu Şirvan diýilýän eken, soňky perdeleri Şirvan perdeler diýilýän eken. Ýöne ýa aýtmaly Uspenskin kitabyny bir näçe başga da maglumatlar getirilýär. Perdeler barada şu wagt bilen deňeşdirýän düýünden gabat gelinok. Belki her etraflarda ýa welaýatlarda aýratyn bolan bolmagy mümkin. Soň bir ýere toplap aýratyn şundaly bir netije gelin bolmagy mümkin. Şoňa dogry hakykatdan tutarym soň perdeleri. 13 diýende 13 Şirvan perde, 13 Şirvan perdeleri. 13 12 Kiçi Şirvan, 13 Tariflap vatanmın yartı geleceğin Ol Şirvan perdene kalsana başı Gerekella.
Ine şeyler bilen mehriban adamlar gepleşilmeden ikinci tapar tamam only bir neme wagtdan soň biz üçüncü taplarymyza başladyk. Aşktan gülün gözlüm sana garaşar seslensen öykülüm gönlüm yaraşar sensiz ağlaysam da sevgisiz ağlaysam da aşkım kalbimde yine küsüdüm senli günleri sensiz yüzüm güler mi? Senden öykülü öykülü gönlüm seni undup bilir mi? Yine küsüdüm senli günleri sensiz yüzüm güler mi? Senden öykülü öykülü gönlüm seni undup bilir mi? Sevgi sazıma sesin hoş sana yören yollarımda bana düşsana ömrümün yazı sensin aydınmın sadı sensin sensiz yazlar kışma yine küsüdüm senli günleri sensiz yüzüm güler mi? Senden öykülü öykülü gönlüm seni undup bilir mi? Yine küsüdüm senli günleri sensiz yüzüm güler mi? Senden öykülü öykülü gönlüm seni undup bilir mi? Yine küsüdüm senli günleri sensiz yüzüm güler mi? Senin öykülü öykülü gönlüm seni undup bilir mi? Mehriban adamlar bir gepleşimizin üçüncü tapırına başlayaz. Murat, Bilbil, üçüncü tapırımız kadimden gelen, ata-babalardan gelen atalar sözleri, nakıllardan ibaret, Paykat Çeşme'de kitaptan alınan suratlar var, İngilizce sözler var. Bir ceyre cemleden, aytamada bir nakıl ya da atalar sözleri emele gelmeli. Bilbil, üçün şeyler. Ne şu suratları, yazılara seyrediyor. İngilizce bilýärdi Bilbil ağaç. Men gowy bilýärdim İngilizce ýadymdan çykdy da rahat bolmansam. İngilizce kursa gatnamda 90 bal, 85 bal egzamenlerde alýardym bolen. Soň durmuşa çykdym. Murada duşup. Hawa. Onu menden üçüsi bilen hason gowy öwrendim İngilizce. Wala if demek näme? Ha, if eger. Eger. Yani bolsa. Hawa, egerde. Suratda näme bolýar? Samolyot. Uçorun nämetini ünsürmeli? Şu adı näme? Adı näme? Adım. İl.
İl. İl. İl. İl. Sonra ünsürmen. İl demek şu. İl. İl. Pull out. Pull out. Out dışarı manina diye. Çıkmak ha. Hava. Surat. İkrar. Hemen gödyaş var, doğru mu? Hava. İl. Çıksa. İlden çıksa. Ne mi demek? İlden çıksa. İddialar mı? İddialar mı? İlden çıksa. İlden çıktı falan. İtemağlar. İlden çıktı İlden ittemağlar. çıksa itemağlar diyen nakıl şey. Muradı o fölçün. To dress. Ne mi demek? Men aysa, koymaysa malya. Koymaktan böyle. Dress koyunup. Ha? Dress koyunup mu? Koyunup. Dress. To dress ne mi? Senin koynuğun yaxşı. Menin ya. Millilik. Aşağı İngilizce'de ne mi? Ne mi diyor koyuyor? Today ne bileyim o. Today'ini bilen ok mu? Yok. Ne? Benim evvelde to die diyen söyledi. To die diyen. Golyer nerene İngilizce malum değil. Today. To dress. Today. Ne mi mata oraya çotaydı? Keteni. Keten. To dress. Keten. O kim? Yaxşı. Kim yaxşı? Yaxşı. Keten yaxşı. To die. Ne mi? Oraya son suratda? Vatan. To die vatan. Ne to dress ne to die bilmeli. To dress. Keten ne mi diliyor? Tkilya, geyilya. Geyilya. Hava. Geymeğe. Geymeğe keten yaxşı. Rahat etmeğe de vatan olmalı. To die ne mi? Yaşamanı. Yaşamak. Yaşamak to die. To die. Gezmek, yaşamak. Karşılaşmam ne mi to die'im? Ölmek. Benim şu an Ölmeğe vatan Geymeğe. yaxşı. Benim fikir ettim. Aydınlardan. Benim şu fikir ettim ya. Geymeğe keten yaxşı, ölmeğe vatan. Yaxşı. Ay, berek ol ya. Yaxşı. Ne, benim için. Aha. Okan, Friend. friend, ne demek? Dost. Dost. Hava. Ne, Mala. suratta ne mi oraya? Suratta adin dolma. Daha kovulan. Yok korku. Yok. Tis orçakta değil Meryem. Ha, Aydın, Okan. Tis için siyahiş songs. Songs. Oğuzunu yükleyen. Tavsiyeler yani. Dost, ne şu tisyeçe siyah ışık son stilenme. Hayır, tisye de ünsvermeni. Yüzü. Siyahiş. Yüzü. Munga. Tisye de demek yüzü ken Murat. Munga. Munga. Hava. Demek dost, mung. Aha. İyiden ne yapıyor? Güneş. Yok, iyiden ne? Dost nun az. Ha, dost, mung, az, ne? Dost. Basın ne maşakı? Mung dost az. Aha. Bir dost. Yok. Öydü. Öyden söyle. Ya, Yine öyle. mung dost amaz. İyiden mung dost. Yok. O son kusur ne mung dost? Munogo. Ha. Ne şey? Ne mesela? İkinci İngilizce. Bir de aytıracak olmuyor mu? Siz aydık var. Gülüm. Meliada. İsmi de mi çağırdım? Yok. Yok. Ya ödün ayda bilen de. Onu o söz aşağıda İngilizce bilemem. Dostun karşılaşmanı. Dostum düşman. Düşmanı öy. Yeke düşman yeke. Onun munogo ne mi? Ken. Kan. Yani. Demek dostun mung Düşmanın. malan hoşta. Dostun mung ortada az, düşmanın bir olsa da köp. köp. Hava, Onun yanına kıl men ömrümde birinci kere geçti yani. Dostun mung ortada az, düşmanın bir Ovadan bir söylüyor. ortada köp diye. En. Devam ediyoruz. Hayır, yürüyün gibi. Aynı karmak. Bilmiyorum. Bana suratı kimi görüyoruz? Aydın şey yani adı ne? Batır. Batır. İkinci surat. Kaçtır diyeyim. Ne hemen diye? Urş. Savaş. Savaş. Yani o İngilizce'de ne hemen? Know bilmek. Known. Murat o known diye known. Known. Ya bir yerde known demek ne hemen? Known. Vah beni diye Belli. yardımdan çıktı diye. Belli. Batır savaştı belli. Aha. Aşağı surat. Algap var yani. Batır savaşta belli.
Ecir. Yok. Yok. Bana insan surat ne onu? Yarış. Baş yarışta. Yarışta ölen yarışta. Batır tevişte. Şol gaparyan. Qatılğıyana, çaltılğıyana näme diýýär? Jinnam. Yarış. Yuruk. Yarışta. Batır tevişte ölen jinnam yurukda. Belli. Indi. Minnetli, ol Türkmen söýdi. Minnetli aş daştan gatay. Diyorum, aşıwan gatay. Evet, aşta. Minnetli bal. İt, aş mı it? Yok, iyimi, iyiyen bardan. Eyat diyen näme? Surat näme? Surat. Bal. Kesek. Minnetsizdir da aşağı. Minnetsiz kesek. Kesek. Minnetsiz bal yiyen, minnetsiz kesek yiyen yavru diyen yavru. Minnetsiz de yok, minnetli. Minnetli asal iyeninden. Asal bal. Minnetsiz kesek yiyen. Kesek yiyen. Ay şoň meňe baýakyň rakta ýa-ni. Ne? Koy. Minnetli. Adam İngiliz sözü var ikinci söz näme? Red yürümek. Red. Yürümek? Yok, tayyar olmak. Gitmek. Red. Okumak diýen sözi gitmek. Wi hawa red okumak. Okumak. Minnetli okumak. Näme diýip oturýan? Näme okuýar? Namaz. Aşağı surat. Minnetli okulun namaz yol almaz. Minnetli okulun namaz yol almaz diýär. Ne? Birinci suratda näme diýip oturýan? Yığınak mı konferensiya? Maslahat. İkinci suratda näme diýär? Toy. Maslahatly toy. Näme etmez? Näme bolmaz, näme etmez. Dargamaz. Do not break up. Break up. Abildim tuğram. Diýene merine ben Dargamaz. With. Kuş, with näme bolýar? With näme? With. Bilen. Bilen. Kuş. Qanat bilen. Yigit. Atı bilen. Village näme? Molla gara palçıgy diýär. Molla gara şu taýda ýokarda da ýazylyp durar. Gara deňder. Aşağı tagta ketip duran beki. Yani ne beti? Village näme diýerine village? Ova. Näme? Molla. Qaraň ýerine näme goýmalypdyr? Mollaly ova. Mollaly ova. Näme insan söz? Müslim. Musulman. Mollaly ova musulman. Ussaly ova. Avat. Ussaly ova avat. Avat. Tölen. Birinji ýa-da ýa-da. Niýak il. Mesagryň suraty barda. Ýaýyň içinde bir wagtlar görkünlükdir. İkiye dendir İkinci i dendir a. Sagır diýendäki ikinci i'ni a öwürmeli. İle sagar. İle sagar. Öýe sığmazmy? Öýe sığmaz. İle sagar, öýe sığmaz. Ananna bolly, tamam bolly. Umuman elbetde. Hele şeýlelik bilenem, ýyllarlaryň zehin bäsleşigi gepleşigimiziň 10-njy stan tamam bolly. 10-njy stanymyzda gatnaşan Aydın Hasan otunna münasip jübüt bilbil Murat öwediflere öz minnetdarlygyny bildirýän. Janyňyz sag bolsun, maşgalaňyz Ramadan bolsun, sağlygyňyň arasynda başlanýanlyk bolsun. Öz tomoşaçylaryňyzy, muşdoklaryňyzy täze aydynlyk bilen begendirip durun. Mehriban adamlar, benim YouTube kanalyma, Instagram sahypama goşulun. Özüňiziň video sorawlaryňyz bar bolsa, ýyllarlaryň zehin bäsleşigi gmail.com mail salgymyda, ýagny elektron salgymyda ýazyp ýollap ugrudyp bilersiňiz. Ýene kesanlarymyzda görüşýänçe, hoşda bolun, sağlyk görüşelim.